Öňe barlyk bola. Alaýda agam şo jaga diýende. Şo jaga sen alaýda. İnşallah şakalar da öğrendim bu böyle olur. Giden millet gelmez. İnşallah. Ana yanım gelmiyorlar. Ne gelir o? Ol ne Arada Pälwan gelýär diýip bir toýa neme etdiler. Gelýär gelýär diýmez aýdyşyp gelen soňunda ben getirmem diýýär. Aýlanam. Ähmekam şoň aldy diýdi. Ay inşallah ne diýip bolajak. Çykyşymyza Bismillahirrahmanirrahim diýip başlarys. Öwrendim, ne baram ben, ne maňa ol dälini bližniň aýdyşdyrda. Ondan hem geleni gelmänini gowy bilýän. Aý sag bol aga. Bägül jigimiz üçin şu tort alýas. Bägül jigimiz üçin şol firmada seň bir lübiteriň bar Bägül diýip. Gyz, ýaş gyz. Meň adyma köp köp salam aýt diýdi. Ine bereket bar. Salam beren Bägül jana-da salam. Ýaşamkent firmanyň işgärisi. Tüweleme inşallah şoňam bagt toýunda oturarys. Nesip bolsa agam köp köp sag boluň.